Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyny. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna gurulýan defalaryň şekil taplamalary bilen tanışdy. Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Türkmenbaş şäheriniň ministrler kabinetiniň göçme mejlisi geçirildi we beýlik habarlar. İkinci mayda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna alınıp barýan işleriň maksatnamasy, gurulýan hemde döwre waplaşdyrylan desgalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri bu ýerde degişli ýol başçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri ilki bilen Arkadaş şäheriniň meçidiniň çäkleri boýunça alınıp barýan işler syňlady. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri meçidin çägine bina edilýän muzeýiň daşky bedegi işleri, şäheriň ikinji tapgyryna bina edilýän desgalaryň degişli şekil taslamalary bilen tanışdy. Hemde olar bilen baglanyşykly degişli ýol başçylary öwüt ünnewleridir tapşyryklar berdi. 4-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Taňryguly Atahallyň hemde welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Welaýatleriň häkimleri dowam edýän mewsumlaryň owa hojalyk işleri barada hasabatlar berdiler. Şeýle hem owa milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl açylyp ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we önümçilik maksatly desgalardaky gurulşy işleriň barşy barada hasabatlar berildi. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, häzirki wagtda dowam edýän mewsumlaryň owa hojalyk işlerine ýene-de bir gezek ünsüt çekdi. Hemde degişli tapşyryklar berdi. 6-njy maýda Türkmenistanyň prezidenti ýaragly güýçleriniň belen terkerde başçy goşun generaly Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun hary we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň 4-nji aýyny ýerine ýetiren işleriň netijelerine teredildi. Hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylary gödäwçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 4 aýyna alınıp barılan işleriň netijeleri şeýle-de döwlet başçylarynyň ozal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlar diňläp, hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna degişli tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Mejlisiň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly resmi namalara gol çekdi. 7-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurda tapar bilen gelen Gruziýanyň ykdysadyýat we durnuky ösüş ministri Hanym Marian Kvrishviliň kabul etdi. Duşuň dowamyna bellenilşi ýaly Türkmenistanyň Gruziýa bilen ýola goýulan gatnaşyklar ösdürmäge uly ähmiýet berilýär. Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk döwletara dialogunyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Energetika, fenagat we saglyk goraş ulgamlaryny hyzmatdaşlygyň oňy netijeler gazanyldy. Şunyň bilen birlikde uly logistika ulgamy hem iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny wajib ugurudur. Türkmenistanyň prezidenti sowda ykdysady gatnaşyklar ösdürmekde, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Gruzin hökümetdary toporunyň ornuny aýratyn belläp, toporuň nowatdaky mejlisiniň bilelikdäki tagallalaryny birleşdirmäge ýardam berjekdigine anam bildirdi. 7-nji maýda Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Gruzin hökümetdary toporunyň 5-nji mejlisi geçirildi. Mejlisiň dowamyna eksport, import amarlarynyň häzirki ýagdaýy, şeýle hem iýerilýän harytlaryň şol sany neft, himiýa, dokma we owa hojalyk önümleriniň möçberini artdyrmak boýunça meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Mundan başga da taraplar döwre wagt ulug düzümini kemala getirmek meseleleri barada pikir alşdylar. Toporuň agdalary Türkmenistanyň we Gruziýanyň halklarynyň arasyndaky dostlyk we özara düşünişmek gatnaşyklaryny berkitmäge ýardam edýän özara medeniýet günlerini, alma amal maslahatlary we sport çärelerini geçirmegi mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. 5-nji mejlisiň jemleri boýunça degişli tesbirnama gol çekildi. Onda gazanylan alalaşyklar berkitildi hemde meýilleşdirilen işleri durmuşa geçirmek anyk ugurlary kesitlenildi. 7-nji maýda Aşgabat şäher häkimliginiň mekan köşküni 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňşiň 81 ýyllygy münasibetli uruş veteranlaryna şeýle hem uruşda wepat bolan eskerleriň ýan ýollaşlaryna Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan pul sowgadyny hemde gymmat bahaly sowgatlaryň gowşurylyşy dawarasy boldy. Dawara beýik watançylyk uruşuna gatnaşyjylaryň söwgeçlerde görkezen deňsiz taýsyz gahrymançylygynyň
tıyla zähmet çeken ak taşly enelerin nusfoluk edermenliginin münasip hormatlandyrylýanlygyny alamatlandyrdy. Şeýle dawaralar ýurdun ähli welaýatlaryna hem şatlyk şowhun bilen geçirildi. 8-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatyny iş taparyny amala aşyryp, Türkmenbaş şäherindäki Balkan gämi guruluşyk awatlaýyş zawodyna gurulan Gadamly atly täze gury ýük gämisini ýüzüşe goýbermek dawarasyna gatnaşdy. Balkan gämi guruluşyk bu awatlaýyş zawodyna gurulan Gadamly gämisi gury ýükler götermäge niýetlenenler. Oň ýük göterjiligi 6100 tonna bolup durýar. Häzirki zaman teknologiýalar bilen üpçün edilen bu gämi 20 tonnalyk 240 sany ýük konteynerlaryny daşamaga ukypdyr. Dawaranyň dowamyna Gadamly gury ýük gämisiniň halkara ülgülerini dolu laýyk gelýänigini alamatlandyrýan halkara derejeli ýürüýte guwanamalar gowşurly. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň ak patasy bilen Gadamly gury ýük gämisi ýüzüşe goýberildi. Şol gün Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenbaş şäheriniň ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdy şol sany Balkan welaýatynyň durmuş ykdysady taýdan ösdürmegi wezipelerini seredildi. Hemde käbir möhüm meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Ilki bilen mejlis başlygy ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde Balkan welaýatynyň häkimi gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barılan işler çäreler barada hasawat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar dinläp, ýurdun durly toplumlaryna alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Bilim babatda alınıp barýan giňgerme özgörtmeleri ýygyderli dowam etdirmek we syýasy diplomatik taýdan uly ähmiýetli parahatçylyk, bitarap ugurlar boýunça ilm bilimi ösdürmek, halkara gatnaşyklaryny ýurdun bähridine münasip wekilçilik edip biljek ýokary bilimli diplomatik işgärler taýýarlamak. Şeýlegem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutynyň işini hata kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti resminama gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutyna parahatçylyk we bitaraplyk kafedrasyny açmak bellenildi. Hemde şu institutyň gurulşy tasdiklanyldy. Nefti gaýtadan işleýän önümçilik kärhanalaryň arasalanan su üçünçülüğüni hasa gowlanyrmak, dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňde barjy enjamlar bilen üçin edilen döwre wagt ishalary gurmagy dowam etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti resminama gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen Neft döwlet konserni Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine, Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplum üçin täze kenar forjy bekediniň we önürjilik bir gece günide 15.000 kub metr bolan deňiz suwuny süýjedici defanyň taslamasyny düzmek we olar gurmak barada Nur Mimar Hojalyk Jemgyýeti bilen şertnamany öz serişdeleriniň hasabyna baglaşmaga ygtyar berildi. 3-nji maýda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde Türk medeniýetiniň halkara guramasynyň 27-nji opera günleri münasibetli dawaraly konsert geçirildi. Onda Türkmenistanyň, Türkiýanyň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň hemde Özbegistanyň opera sanatynyň ustadlary çykyş etdiler. Konsertiň dowamyny dünýäniň we türk dünýäsiniň nusgaw opera sanatynyň naýbaşy eserleri ýerine ýetirildi. Sahna ustadlar tarapyndan türkmen, özbek, kyrgyz, Azerbaýjan, Kazak hem türk dillerindäki milli operalardan bölekler, şeýle dünýä medeniýetiniň genji hazynasyna öwrülen meşhur ariyalar hemde aýdymlar ýokary çeperçilik derejesinde ýerine ýetirildi. Çykyşlar tomaşaçylaryň şowhunly el çarpyşmalaryna münasip boldy. Mary welaýatynyň Bayramal şäherindäki Beýik Sapar Murat Türkmenbaş adynyň dokma toplumynyň düýe ýöňüni we geçit çöpürüni egirip ýüp-ýüplügi önürýän bölüm açyldy. Bu bölüm Sewitde düýe ýöňüni we geçit çöpürüni egirýän ilkinji hemde ýeketäk önümhanadyr. Täze bölümiň ýyllyk guwady 130 tonna ýüň ýüplügini önürmäge barabardyr. Onda ornaşdyrylan enjamlar düýe ýöňünden we geçit çöpüründen boýalan hemde boýalmadyk ýüplükleri önürip, olary eksport etmäge niýetlenenler. Şeýle ýüplüklere esasan Hytaýda we Ýewropa ýurtlaryna köp isleg bildirilýär. Bu ýüplüklerden kaşmir matasy doklanýar. Dünýä täzelikleri. Amerikanyň Fox teleýaýlamy halkara iş gözlegi hyzmaty Indeed bilen bilelikde adaty bolmadyk iş ornuny 2026-njy ýylaky futbol boýunça dünýä çempionatynyň baş tomaşaçysy diýen boş iş ornuny eglan etdi. Bu wezipe ýekeje adam saýlanyp alynar we ol ýarşyň ähli 104 oýunyň gün ýaýlymyny tomaşa etmeli bolar. Görkezişler New York şäheriniň Times Square meydançasyna ýörite enjamlaşdyrylan ýerde gurular. Bu iş üçin syýlak hökmüne $50.000 gözeginde tutulýar. Baş tomaşaçynyň wezipe borçlaryny oýunlaryň her bir minutyna ekranyň öňünde bolmak,
Çempionat döwrüne mazmun döretmek we çap etmek şeýleki meýdançada tomoşaçy gurşawyny saklamak gerýär. 2026-njy ýylda boljak dünýä çempionaty ilkinji gezek giňeldilen düzümde 48 milli ýygynydan gatnaşmagyna geçirilýär. Şeýlede bu ýarış taryhda ilkinji gezek bir wagtyň özüni 3 ýurdun Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Kanadanyň we Meksikanyň çägine geçirilýär. Bäteşik 11-nji iýulan 19-njy iýula çenli meýilleşdirilýär. 1-nji maýdan başlap Amsterdamda et önümlerini gazylmalyan ýalňyşdan taýýarlanýan haritlaryň jemaat mahawatyny yerleşdirmek boýunça gadaganlyk güýje girdi. Şeýle mahawatlary köçe billboardlarynyň, jemgyýetçilik ulagy duralgalarynyň we metro beketlerinden aýyrdylar. Şol sany burgerlaryň, awtolog brendleriniň hemde avi kompaniýalaryň mahawaty da aýryldy. Boşan ýerlerde başga ölçekdäki mahawatlar, towuk naginçylarynyň arzan syýahatçylyk saparlaryň, mysal üçin Rijksmuseum muzeýiniň bir fortepiano konsertlarynyň bildirişleri yerleşdirildi. Şäheriň häkimiýetleri şeýle etmek bilen köçeleriň görnüşlerini munisipalitetin ekologik maksatlaryna laýyk getirmek isleýänliklerini aýdýarlar. 2050-nji ýyla çenli Amsterdam uglerod bitaraplygyny gazanmak hemde ýaşaýjylaryň arasyna etin sarf edilişini ikisi azaltmak isleýär. Sport täzelikleri. Türkmenistanly agyr atletikaçy Anamjan Rustamova 86 kilograma çenli agram derejesinde ýaşlaryň arasyna geçirilen dünýä çempionatyna altyn medala münasip boldy. Ýarışlar Misirde geçirilýär. Anamjan silterläp götermekde 110 kilogram, teklap götermekde bolsa 147 kilogram netije görkezdi. Şeýlelikde ol iki görnüşiň jemi boýunça 257 kilogram netije gazandy. Şeýleken turgan teklap götermekde kiçi altyn medala eýe boldy. Bu Türkmenistanyň ýygynynyň häzirki dünýä çempionatynyň ikinji bayragydyr. Mundan Darbek Jumabayev 79 kilograma çenli agram derecesinden 1. medala eýe boldy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeğinizdir. Sag bolun.